Assalamu alaikum ýyldaşlar. Şuňky süýredimde men sizin kelläňizi hiç bir agyr maglumatlar bilen ýüklemän. Size diňe hakyky durmuşdan gelen özüm Amerikan ýakyn taryhyndan gelen iki sany real hikaýany aýdyp bereyim. Ene şol adamyň kimdigine köpüňiz bilýänsiz. Bilmeýänler üçin düşündireyim. Şol adamyň adyny Al Capone diýerler. 30-njy ýyllarda Amerikanyň Chicago şäheriniň ýekide hojaýyny bolan şol adam. Bolmasa hiç bir şäher ýa hökümet wezipesinde eýlan adamam däl. Agryly işler bilen özüni tanadan adam däl. Gaýtam tersine Al Capone Chicago'ny kontrabandy alkogol hem jilepçilik bilen doldurup, zakada ýagny pulny adam öldürmek bilen adalan mafiozi hem gangster bolan. Bu adamyň ady hakykatdan dünya kriminalynyň taryhyna girip rowaýat uruly. Käbir maglumatlara görä Al Capone öz ilini öldüren adamyň hasaby 700-den köprek hasaplanýar. Ýöne bu hekaýamyň esasy gahrmany Al Capone öz dälle şoňa hemme kezzapçylykdy kömek eden ýakyn dostlarynyň biri bolan ine edil şol adam. Oňa da Easy Eddie diýerler. İngilizceden terjime etsek Yeňil Eddie. Bu adam ölen öptü, meşhur advokatty. Ençe mesapar Al Capone'ni türmeden alıp çıkaran adam. Ölen imin Yeňil Eddie'nin alapları sebepli. Amerikan hökümeti ençe meýillap Al Capone'ni hiç bir jinayetçilik işlerine çekmem bilen okdy. Şol sebeplen Chicago'ny work bilen satyn alyp saklap oturan zalim Yeňil Eddie'nin edýän aladalaryna çeksiz minnetdardy. Şol sebäplen Yeňil Eddie Chicago'nun iň bir baý adamyň biri bolup hasaplanýardy. Hatda şu Eddie'nin ýaşaýan hususy jaýy Chicago'nun giden kwartalyny ýekiji ödeýärdi. Garal bu adamyň dünýäde islam ady bardy hem hiç ýyly durmuş aladary ýokdy. Ýöne Yeňil Eddie'nin dünýäde ýekiji bolan ýinçe damary hem bar ömrüniň söýgüsi bolan küçücük oğlu vardı. Onun için öz canı vermeye tayyardı. Öz akıllı adam bolan Eddie düşünmenler noktu. Şol edýän haramçylykdan agyr soň bir uju gelip öz oğluna döjürdü. Şol sebäplen öz oğluna ak bilen garaň tapadyny düşündirmäge känfine düşýärdi. Eddie öz oğluna özünikinden has munasip bolan akwal vermäge jany düşünýärdi. Şoň üçin günüň ýerine ol öz janyny hopasyna goýup FBR'ın agentleri bilen Al Capone'a garşy işleşmäge razyçylygyny bildirdi. Köp halatda iminde Yeňil Eddie'nin beren maglumatlaryň esasynda hökümet ahyr soň Al Capone'ny jinayete çekmekle başartdy. Ýöne Al Capone'a garşy açyk çykyş eden üçin Chicago mafiýasy Yeňil Eddie'e ölüm jezasyny bermäge karar çykardy. Bunlaryň birini Chicago'nun bir çorak köçesinde Eddie'nin janyny pulum ötkesi oldu. Hawa Eddie öňüne iňmir gymmatly serpaýyny, ýani awraýny geçip geçdi. Ýöne oň şüne bolup, ýokary baha tölemeli boldy. Nim ikinji hikaýamyz. İkinji jahan uruşy ençe bagahmanlary döredildi. Şonuň arasynda da bir bolan serkirdilçinden Butch O'Hara'dy. Butch O'Hara Günürta kände yerleşen Lexington adly howa uçuşlaryny götüren gemisini uluk edýärdi. Bundan birini O'Hara eskadrilyasyny ýörüýte buyruk bilen asmana galdyrdylar. Ýöne ýorun ýarsynyň geçmenke Butch O'Hara öz samolotynyň benzabagynyň ýanynyjynyň diňe ýarsynyň üçin edilenini aňdy. Eskadrilyan komandiri ol ýanynyjyň ýygyna barmagy ýetmejegini gözi ýetip Butch O'Hara gemeden gaýtmany buyruk berdi. Ýygyna gaýdyp barýarka Butch O'Hara Ýaponiýanyň bomboklayan samolotlaryň bir topary şol gorowy galan geme tarap gelýänlerini gördü. Eskadrilya habar bermäge wagtam ýokdy, ýagdaýam. Öz hopsuzluğunu undup Butch O'Hara Ýaponiýanyň eskadrilyasynyň gönüşine bölüp ähli bolan ýaralar bilen bulara garşy söwüşe çykdy.
Şolar gäme ýetirmejek bolup Leytenant O'Hara şose uçdy, 5 tane samolyoty ýeközi ýok etdi. Hem Ýaponlaryň eskadrilýasynyň galanjasyny gaçmagy mejbur etdi. Bu waka 1942-nji ýylyň 20-nji fevralyna bolup geçdi. Eden gahrymançylygy üçin Amerikan hökümeti Butch O'Hara'ny iň ýokary medala manazip etdi. Ol medalam Amerikan owalky prezidenti Franklin Delano Roosevelt öz eli bilen gowuşdy. Şu wakalardan bir ýyl soňra 29 ýaşynda bolan Leytenant Butch O'Hara howa döwüşinde wafat boldy. Onuň dowduk şäheri Söwüş gahrymanynyň hatirasyny ýitip gitmekligine ýol bermedi. Egerde haýsyňyz seýahat bilen Amerika'ya gelseňiz, onu hukman Chicago'nun O'Hara halkara aeroportuna sığınıp görün. Sizin sorarsanız verdi, bu hikayem bir-birine näme dahil wady? Siz özüňizden düşünmediniz mi? Leytenant Butch O'Hara şol ýeňil edjin ýeketen söwüli oldu. Biz hemmemizden ýalňyşlyk edýäs. Ýöne haýsymy muňa wagtyny düşünip, towa berip, durmuşymyzy ütgitmäge sığınýarsak, onda belki de biziň eden günahlarymyzyň tölegi, biziň öz şagalymyzyň başyna adyrak düşür. Ol tölegim ýyry üç biziň her birimiz ýokban bermek bolar. Şonu unutma adamlar. Al Capone'ň soňky gwaryny biljek bolsaňyz onuň taryh eserlerinde şol adamyň ömrü owluk bilen uturmadygyna men bilýär. Aman sag bolun, tutup bolýar.